Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyilleşler. Bugün men size bir yadan goşgulamdan birini okap bereyin. Türkmenin ters täleyi. Yönü Şahir Şiral'dan bir kupleti ilk okayın, son devam edelim. Biri jurnalistmiş, biri şahirmiş. İkisem vasbediyar yağıtı geleceği. Hiç millette satlık bilen yarancan bolmanı hiç açan namus ölçeği. Şahir Şirali. Türkmenin ters täleyi. Daşty görüp qandan çaykanıp durka, millet yüzläp müňläp göç edip durka. Ot çöp hakda, derya hakda ya deňiz, nädip şygyr ýazjak yer ganap durka. Ýazjak bolsaň göreňokmy ýagdaýyn, bay döwletiň çül çağaly gedaýyn, süýgü hakda ýazyp bormy hekaýa, köçä çyksa, boy yetmedik zenanyň. Elin galam tutsa gönler düşmanı, ýazyp poz döret, tä gelinçe puşmany. Neneň ýazjak akça gökçe buş hakda, dost mejalsyz wagty dertten aşmany. Ýazsadyň şahirlik gaýratyň çatsa, kaşaň köşk hakda däl, öýsüzler hakda. Sende wyjdan ýokmy, ya okuyup ýokmy? Ýazaýmaga halkyň şu günü hakda. Hakdan için şahirleri da kılıp, iki setiri yazın sürüşüp yıkılıp, arman şol şahirler git ayetten. Yoksa sen yatardın, burçta, bukulup. Tanattın özüňi dumlu duşları, başarmasan bir galamın yaşları. Yok, sen zihinnelsin, zakkun molmoli. Qatansın awyňy nice aşlara.